Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Merdana Production'ın ýazyk etmeginde ýene-de surpriz. Biz edil häzirki wagtda ýurtdaşynda okap ýören Oguljereniň adyndan maşgalatyny, ýagny mehriban kıwlaty edip dädesi, Hoşşan aganyň mehriban käbeti edip ejesi, Semen Gelejanyň mehriban dogany, sirniň doglan günni gutlap barýar. Bizim ugrumyz Daşoğlu welaýatynyň Taparmurat Türkmenbaşy etrawynyň täze durmuş geňeşligine tarap. Gazaply pursatlar, şowly pursatlar, bagty pursatlar öňle tomaşa edin. Oguljaran okuwlaryna diňe islikler ardy edýär. Ähwallaryň ýaşy duymak. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňizi owadan toýly günne Hoşşan aganyň döwletli ojagyna hoş gördük. Bugün Agdybyr maşgalada goşa toy, goşa bayram nidiler bilen ýörüýte ýurtdaşynda okap ýören gyýdy Oguljereniň adyndan ýörüýte öz ýakyn insanlaryny, ýakyn mehribanlaryny gutlap geldik. Ilki bilen mehriban käbäni çagyrýasyanymda gelgenece hoş gördük diýär. Ýaşyň uzun bolsun. Kapyňyza gelene diňe toy diýip geleli, tasaklaryňa toy diýip ýadylsyn. Ine bugün hemme ýakyn insanlar, dostlarlar, dogan garyndaşlar siziň şatlygyňyzy deň paýlaşmak üçin gelipdirler. Bizem näme tuwalama gördük. Köp mehman gatnaşýar bugün. Bizem toy diýip gatnaşýar döwletli ojagyňda bugün. Ine gyýdyňyz şirn bar eken, şirnen bäri çagyrýar. Gel şirn. Inde ilki bilen kiçiden başlar. Sirni gutlaýas. Mehriban doganyň adyndan, Oguljereniň adyndan şu owadan gül çemeller gowşurmany ruhsat beriň. Aýtýarlar. Ýaşyň ulyň bolsun sirin dogan. Indi süýjilik torty bar. Olam mehriban käbä ýörüýte Talip gyýdynyň adyndan gowşuraly. Gelneje kabul et. Ejemcan ýaşyň ulyň bolsun. Ay, sağ ol. Indi Hoşşan agaňam doglan güne ekeni. Owa. Bula edil häzirki wagtda ýurtdaşynda dogurdamy? Oňa da ýörüýte mehriban gyýdynyň adyndan, Oguljereniň adyndan 500 Amerikan dollar meswerine pul sowgady bar. Al gelneje. Hoşşan aga. Nesibetsin. Ömrüňiz bolsun Allah'tan. Indi sizi şeýdip syýlaglan, hormatlan mehriban gyýdyňyza, ýagny Oguljeren gyýda ýürek arzuwlaryňyzy beýan etseňiz, ene ýüreginden gyýdyňyza ak pata berseňiz. Gelese başlyna. Menem ýurtdaşynda gezip ýören ýoldaşym doglan güni gutlaýan. Gyýdym seňem doglan güni gutlaýan. Hemde taşary ýurtda bilim alyp ýören çağıjygym Oguljeren. Sag boluň minnetdar. Çağıjygymy şeýle derejede syýlaglap hormatlaýanyňa minnetdar. Allahjan sagaman öýümizde dolanyp gelmeňi arzu edýän. Minnetdar. Arzuwlarymy ýerine saldyň. Ýollaryň ak bolsun, görjegiň gowluk bolsun. Elmatama. Allahjan bagtyňa gowanaýyn. Çağaçyklam hemmeňiziň bagtyňyza gowanaýyn. Tagwalje ýemegi koşa erçepjan. Ýaşyň uzak bolsun Hudaýjan. Berin ýaş toýlaryň, çağalaryň bilen, ýan ýoldaşyň bilen Hudaýym, howgatlaryň gutly bolgoý. Jerenjan tamam gel Hudaýym. Uy, bolup ýetişip gelgeýdiň okuwyňy tamam edip Hudaýjan. Şirinjan ýaşyň uzak bolsun 125 ýyl şirin Jerenjan. Oguljemal janym ýaşyň uzak bolsun, agaýyň ýaşyň dileýän. Oňaça bolýa minnetdar Merdan Balbaş size de sag bolsun minnetdarlygymy bildirin. Hemde Google baş size de minnetdarlyk bildirin. Ilki bilen bizi gadyrlap gelen hemme mehmanlara sag bolsun aýtdym, goňşularymyza, garnaşlarymyza, daýdalarymyza, daýlarymyza.
Hemmem stoğudu. Getiren Merdan Balbaşkı minnetdarlyk bildiren. Jeren janynda jigime sag bolsun aýtýan biziň dogluňyzy şeýt gutlançyn. Indiki ýyllarda nesip bolsa bilevellemek dädem jan bilenem, maşgalam bile bilevellemek nesip etsin hemme dogluňyzy. Okun diplom tamamlap tamamen aramda gowuşmagyny dilek etdim. Köp sağ olun. Mutlajokmy? Menem şoňa goşulýan, Hudaýym Jerenjan egenjigim hem tagaman öýüt ojagna, enetine, atasyna gelip gowuşsa, ýaşyň uzyk bolsun egenjigim. Ejekejan, Hudaýym görögliň ýaşyny bersin. Hoşdan geýýümdiň hem tagaman gelmegini arzu edýän. Mudama toý bolsun çemene Ejekejan. Ömrüň uzak bolsun Hudaýym. Indi şu ýerde ýörüýte ogul Jereniň hem gutlaglaryny diňläli internet ulgam arkaly bize ýollan videosy bar. Всем здравствуйте, дорогие мама, папа и сестренка. Поздравляю вас с днем рождения. Пусть в вашем доме всегда царит любовь, тепло, счастье и радость. Мама, спасибо тебе за нежность и заботу. Папа, за силу и поддержку. Сестренка, за смех и яркие моменты. Желаю всем крепкого здоровья, долгих счастливых лет, исполнения всех мечт и бесконечной улыбки на лице. Пусть каждый день приносит только хорошие новости, душевное спокойствие и много прекрасных моментов вместе. Вы самые дорогие, что есть в моей жизни. Алхамдулиллах за все. Спасибо большое. Мама, папа и сестренка, еще раз поздравляю с днем рождения. Bir el sarpalyňla ogul Jereniň gutlaglary süýnem. Köp sağ olun, köp sağ olun. Indi Mogolyumyň gutlaglary ogul Jereniň mehriban Mogolyumyň adyndan iň gowardyglar. Mogolyum, hoş gördük. Asylly karyňda üstünlükler dileýär. Çemen, yani yoldaşım bilen doglagynyň gutly bolsun. Allah can görjeňizi gowy bolsun. Çağlaryň bagtyny onyp uzak ýyllar ýaşamaňyzy arzu edýän. Ogul Jereniň hem okularyna üstünlük arzu edýän, ýene diplomny alyp awraly karyň eýesi bolmagyny arzulaýan. Sağ olun. Mogolyuma serpay gowşurulýar. Nesip etsin Mogolyum. Ýörüýte toý eýleriniň adyndan aýtyp bolama. Howru köp bolsun. Ejekam çemen ýaşyň uzunmadyň şerini ýegenim. Goşan aýym seňem ýaşyň uzunmadyň. Doganım hoşsan ýaşyň uzak bolsun, gelinim çemen siziň ýaşyň uzak bolsun, görjekleriniz gowy bolsun. Daýjan toýlaryňyz, tatçaklaryňyz elmedäme toýa ýazylsyn. Toýlaryňyz dowamly bolsun. Jereniň ýaşy uzak bolsun, Şirinjanyň Gelece, ağam bilen bir ömür bagtly ýaşa. Doganjym Şirinjan, seňem ýaşyň uzunmadyň, Allah jan öýüňizde medäme toý diýip gatnaşaýly. Tatçaklaryňyz elmedäme toýa ýazylsyn. Çemezeke ýaşyň uzunmadyň. Gelşirin. Ha. Çağçyklaryna bagtly ýaşy. Elmedäme toýuňny Çadyalyk bolun Serdarjanyň toýunyna şeýdip gowanyp tort kesmek hemmemiň nesip etsin. Uzak ýaşaň, sirin geýýümdi Recep Bey hemmeňiz goýuňyzda toý bolsun Hudaýym. Silap gelen hemme ýylygyň baňşylary da, silap gelen hemme oglanlara sag bolun. Indi şu ýerde ýörüýte ogul Jereniň adyndan mehriban käbelerimizi wasp edýän bir tane aýdymy Gurban Maýdurdyýewden haýş edýäs. Hemmeler bolsa şol aýdymy ünsürip dinlemeklerini haýş edýäs. Ýörüýte mehriban käbelerimizi wasp edýän aýdym. Häzir bir ben goşgy aýtsak, şu goşgyny kimde kim bilýän bolsa diňe el şartly bolýarmy? Soranmys bir wagt ay güne bakyp dünýäniň bar görkü näme aýdyp bersene. Günem diýenmiş, nurun döküp dünýäniň bar görkü eviz enedir ene diýär. Mehriban käbelerimizi wasp edýän ajaýyp aýdym ýangan ýa. Gurban Maýdurdyýew dowam edýär. Gelece bäri gelip turay.
batlı çağımda, yakınlarım yanımda, hiç açan sevdim canım, söyleyen seni canımda. Bugün batlı çağımda, yakınlarım yanımda, hiç açan sevdim canım, söyleyen seni canımda. Eceme gül verin, ellerinden öpeyim, boyunlarsın yüzlerim, mehrinizin anayım. O adam gönüllerim, size soğuk vereyim, boyunlarsın yüzlerim, mehrinizin anayım. Kurban Maydurdiyev devam ediyor. Semengenlese yaşımı duduyun ordan. Şirin doğan yaşımı duduyun ordan. Ossan ağa yaşımı duduyun ordan. Yürüyt oğul Zeren'in ağzından ışmaydım yandan ya. Köpürme derleri, kaptırma zeynep, günleri içimde lale kalk ya dinler. Dinleyen oğlarım, bilmeyen oğlarım, elime yanlarım, boyanır hayrana. Dinleyen oğlarım, bilmeyen oğlarım, elime yanlarım, boyanır hayrana. La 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 la, boyanır kalk ya la la. Güneşip şaplanır, kıyılar kalk yanarı. La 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 la, kıyılar kalk yanarı. Güneşip şaplanır, kıyılar kalk yanarı. Hani içeri biriken lan? Zaten ama öyle olurdu hocam. Allah zaten bir şey yapmadı. Ya da anlatımı karşına ilk tercihini atamadı.